Birleşen Ştatlaryň Saglyk Departamenti ýurdun raýatlaryna Türkmenistana sapar etmegiň maslahat berilmeýändigini aýtdy. Munyň sebäbi Merkez Aziýa ýurdundaky COVID-19 ýagdaýynyň düşnüksizligi, hasanygy koronavirus ýokuşma howpunyň derejesini keskitlep bolmazlygy bilen düşündirilýär. Türkmenistanyň Kronikos neşriniň Birleşen Ştatlaryň Saglyk Departamentiniň kesellere gözegçilik we öňüne alyş merkezine salgylanyp habar bermegine görä, gürrüň edilýän dokumentde COVID-19 ýokuşmasynyň bary ýogy 5 derejesi görkezilýär we olar örän ýokary, arym, pes we nämälim diýilip atlandyrylýar. Kesellere gözegçilik we öňüne alyş merkezi Türkmenistany koronavirus ýokuşma tewekkelçiliginiň derejesi nämälim bolan ýurtlaryň sanawyna girdipdir. Türkmenistanyňky häzirki ýagdaý belli bolman soň, hatda dol sanjym edilen syýahatçylar hem COVID-19-nyň dürli görnüşlerine uçramak howpy bilen ýüzbeýüz bolup biler. Türkmenistana syýahat etmegiňiz zerur bolsa, syýahat etmezden odal doly sanjym edileniniňizi göz ýetiriň. Syýahatçylar Türkmenistanyň görkezmelerine ýa-da talaplaryna boyun bolmaly. Şol sanyny maska giymek we beýleki adamlardan 6 fut uzaklykda bolmak düzgünlerini berja etmeli maglumat habaryny aýdylýar. Bellemeli ýeri Abaşanyň saglyk edarasynyň näbelli diýen kesgitlenmesini sebitdi diňe Türkmenistan almandyr. Merkez Aziýa ýurtlaryndan Gazagystan, Täjikistan we Özbegistan hem näbelli diýen derejäni alan bolsa, Kyrgyzstan wirusyň ýokuşma derejesiniň pes ýurtlarynyň sanawyna girilipdir. Emma öňkü Sowet ýurtlarynyň iň ulysy bolan Orsiýetde wirusyň ýokuşma derejesi örän ýokary diýen keskitleme bilen bellenipdir. Başda koronavirusa garşy ýüzärlik, sadak pürýaly derman ösümlikler we buruşly unaş ýaly halk emleri bilen göreşmegi giňden wagtdan Türkmenistan ýurtda COVID-19 bilen kesellän adamlaryň bardygyny inkar etmegini şindik hem dowam etdirýär we şol wagtda bir çäklendirme düzgünlerini saklap galýar. Azatlygyň yerli habarçylarynyň we daşary ýurtlardaky zähmet migrantlarynyň aýtmaklaryna görä, ýurt içinde girilen hereket çäklendirmeleri, dükanlaryň we bazarlaryň bölekleýin ýapylmagy, uçar gatnawlarynyň uzak wagtlar açylmadan saklanmagy, ýurtdaky ykdysady kynçylyklardan kösenýän mätäç maşgallary, ýygy raýatlary has agyr ýagdaýa salýar. Emma muňa garamazdan bir tarapdan adamlary ýüz maskalaryny giýmäge, sanjym almagy mejbur edýän hökümet, ikinji tarapdan wada berenligine garamazdan bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň ýurtda garaşsyz syna geçirmegine ýol bermän gelýär. Azatlygyň anandar çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, Türkmenistanyň ilat soňky 2 ýyllaky pandemiýa döwrüne COVID-19-nyň bir näçe tolkunundan ejir çekdi. 25 miňden gowrak adam bolsa, resmi taýdan tasdiklenmedik kesellen helak boldy. Şu aralykda BMG'nyň Türkmenistanyň edarasy 26-njy oktýabrda ýurdun ýaşaýjylar üçin koronavirus pandemiýasy barada habardarlyk we oňa garşy sanjym temasy boýunça online pikir soramalaryny ýola goýdy. Beýleki meseleler bilen birlikde BMG'nyň edarasy sanjym edilenleriň sany, epidemiýa baradaky maglumat çeşmeleri we sanjym etdirmek islemeýän raýatlaryň gorkusy barada maglumat toplamakçy bolýar.